Halifamiz Şemşat Hocayewa Türkmenistan'ın at kazanan bağışçı Kerwan Yowbasarov Maya Kuliyeva adına Türkmen Milli Konservatoriyamızın halifa muallimlerining biri Magtumuliyev şeýle de halifalarymyza ustatlarymyza sadannalyk etjek gyjak saz guralyna Spartak Atakow şeýle de Ýazberdi Hydyrov. Hormatly mehmanlar, şuň siziň ähliňiz söhbetdeşligimizde hoş gördük. Hormatly prezidentimiz halifa şähertlik ýoluny dikeltmeklik bilen ählimiziň sungatymyzy görkezmäge uly mümkinçilikler döredildi. Medeniyet sungat işgärleriň hakkı onlary gahrman arkadamynyň halifa şähertlik ýoluny dikeltip bermegi bilen Türkmenistanyň halk bagışly Uran Epes döwlet nadaryň hormatyna şu gepleşik taýinap oturdy. Men ýaşlygymdan öz kakam Iriel Magtumuliyew şondan aýdym öwrendim halifalar öýe gelýärdiler, aýdym saz edýärdiler. Şo halifalaryň içinde Uran Epes döwlet nadary halipada gelýärdi, gatnaşýardyk. Halifalary arzu edip aýdymlaryny diňläp, Maya Kuliyeva adynaky Türkmen Milli Konservatoriýa okuwan etiwämiz çekdi. Uran Epes döwlet nadary halifanyň ýanynda baryp köp aýdymlar öwrenirdik. Şu adam Maya Kuliyeva adynaky Türkmen Milli Konservatoriýamyzda halifa bilen bile işleşip ber. Halifa şähertlik ýoluny arkada prezidentimiziň dikeltip bermegi bilen bugün gününe bir näçe şägirtler galkyndy. Halifalaryň gönünden gön şägirdi bolmagy münasip bolarlar. Bir näçe aýdymlar öwrenip ýerine ýetirýärler. Onu näme magtymul mollum? Halifaň özünden öwrenen aýdymlaryňyzdan birini ýerine ýetirip berseňiz. Halifadan öwrenen öz ilimiň gara gözli gyýlary aýdym aýdyp berän. Bolýa. Salam verir güneşe, ödilimin karı gönlü kıyları. Gürküyana eşeği toyundur konuşa, ödilimin karı gönlü kıyları. Kadınlarla bolup seyle çıkarlar, erkil verir asıl takarlar. Dünya belli acı paylar dokarlar, ödilimin karı gönlü kıyları. Atıp nağışları dikeyim o yolları, gülü soğan ancak yanı başa giyirler. Kırkmın hüner bolfu bayman tüyürler, ödilimin karı gönlü kıyları. Cennettir bolur hürler, sınar boyun yitler hür yardır. Devül kimin baştan ayaklayım, ödilimin karı gönlü kıyları. Ay devül kimin baştan ayaklayırdır, ödilimin karı gönlü kıyları. Halifa Türkmenistan'ın halk başçısı Uran Epes döwlet nazarynyň dörejilik ýol barda mehriban watandaşlar, şägirtler bugün gününe gowy sözler aýtýarlar. Elbetde ýagşy adam bolup ýagşy at galdyrmak bu diýsen gowy zat. Biziň indiki söhbetdeşimiz Halifaň şägirtlerinden Türkmenistanyň at gazanan bagşçysy Kerwan Yowbasarov. Kerwan muallim söhbetdeşligimizi dowam etseňiz
Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa gelenmeden Türkmenistan halk başçysy Orhan Efet Döwlet Nazarov Aliýew şo ýerde zähmet çekip o işläp beren wagtlary bizem talip bolup okuwa geldik. Şol taliplik ýyllarymyzda Orhan Efet Döwlet Nazarov Aliýew'de hünär tapagyndan okumak maňa da nesip etdi. Orhan Efet Döwlet Nazarov Aliýew men saňa diýdim mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny hemem şu ahal bagşylyk sunuwatyna aýdylýan aýdymlaryndan bir näçesini öwredeýin. Şägird eliňem bir okuwken öwrenmäge diýip şonu ýaly gowy sözler bilen Aliýew bir näçe aýdymlary, halk aýdymlaryny öwretdi. Elbetde bagşylyk sunuwatynyň aksiniň düýbi ödeni bir şu ýöne her ýoluň bir aýratyllygy bar. Bokurdakda jukguldylan alnysy aýratyllygy taýlaryň ýerine ýetirilşi şo Aliýew'den bir näçe ahal bagşylyk sunuwatyna aýdylýan aýdymlary hemem mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny öwrenmek nesip etdi Aliýew'den. Aliýew bilen şu kunlerde de gatnaşykda ne gahrman arkadamynyň Aliýew şähert ýoluny ösdürmek bilen şu kunlarda Aliýew bir näçe taliplere bilim berip Aliýewlyk etip gelýär. Şoň bilen bir hatarda Aliýew bilen şu kun Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bile zähmet çekip ýördi. Şu kunlarda Aliýew'den köp zatlar soraýar. Aliýew'nyň bir ustad taraplary oň özi goşgam düz berýär. Aliýew bir näçe özüniň düzen goşgulary bar, onuň bir näçe özüniň döreden aýdymlary bar. Onuň Aliýew bilen ýene bir ýatlamaly ýerem ne vilayatlarymyzda bağışlardan yürüyütü oluşurwan perden galtana bağışı diýip o ýaş bağışlary yürüyütü bir o ösdürmek üçin bir näçe bäýatleşikler geçirilýär bağışlardanlaryň arasynda. Şonda da ne Şemşat Aliýew bar, Orhan Efet Aliýew bar, bizler Aman Gowşut bardy, Nuriýat Bayram Türkmenistanyň halk başçysy şolar bilen bilelikde biz bir näçe vilayatlarda ençemegedek o iş taparlaryna boldyk. Şo ýerlerde de bir şägirdler dinlänne, olara maslahat berenne, Orhan Efet Aliýew bir jaýdar, ýerlikli aýdymyň sözlerini gowy ýerine ýetirmek, düşünükli aýtmak, şonu ýaly Aliýew bir çinkap düşündirýärdi. Ondan bir aýratyn tarap Aliýew şu aýdymyň sözü kiminki, şu aýdymyň taýdy kiminki diýip şu wagt sorasaňam derrew haýsy aýdym bolsa jogabyny berip mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny öwretmekde Aliýew hasam bir ustad Aliýew hasaplanýar. Ýurdumyzyň ählerine de şu Aliýewiň ýazgylarynyň üstü bilen onuň gaýbana şägirdlerim köp. Ne ustad Aliýew tagyjep barfyň sadyna Kerim Gurbanewň sözlerine Orhan Efet Aliýew'den bir talip wagt öwrenen aýdymlarymyz bar, ýaýlyklar bar diýip şol aýdym şu wagt ýerine ýetirip beräýin. Keş deylesem garay onun sölünü çetili çerkezli yaylakları bar kucaklasam elim yetmez bilinem kocaman sadıkları bar neyleri vardır yaşıl yılaklı çopolları vardır yığır tayaklı çolukları vardır yengil ayaklı yalların adi sulukları var beyle gatip garay kumun dışını ya da vakti görsün çopun kursunu kıyır gelirler kalın zıpladasını maşin bilen yanlık yaymakları var ay belin gödü
bastın Ceyhun tarafını Çerezsin koştun Derya tüysü gel Yuvaş yuvaştın Kenarında yaşıl bayrakları var Derya tüysü geldi yuvaş yuvaştan Kenarında yaşıl bayrakları var Mehriban vatandaşlar, elbette halipaların vehiyinin köp türlüğü bilen tapawutlanýar. Halipalar ýaşlaryň arasynda, şägirtleriniň arasynda bir näçe usully aýdymlar ýerine ýetirmeklik bilen, ýazgylyk ustaatlygy bilen, sada bolan ukuýy bilen tapawutlanýar. Biz gepleşigimiz söhbetdeşi arkaly dowam edýär. Biziň inniki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidow. Pelwan halipa söhbetdeşligi siziň bilen dowam etsek, Benim öz ýaşlyk ýyllarymda Ahal welaýatynyň ajaýyp bilinit ojoklarına rahmet çekýäkak ine Milli Konserwatoriýam bilen şu ýokary okuw mekdepde bilim alýan şägirtlerden habar gelende men şeýle buýsonum te halipana wat ýanyny görmakmyn. Şonu şu ýokary okuw mektebe çagyryp halipa görjek bir diýdarlaşmany diýip men habar gelende men begendim buýsonum. Şeýdem ilkinji adimler Orada pet halipa bilen şu Maýakuly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna beýik çınaryň düýbürine ilkinji gedek men halipa bilen duşup bir näçe taýgatlap bu gurrun edip halipa şähertlik ýollary, halipalan geçen ýol, öz durmuş ýollaryndan şu zatlar aýdyp halipa bilen ýakynan tanşan gedegim şu. Mukamçy kompozitorlaryň döredilýän aýdymlar, döredilýän aýdymlarynyň ilkinjilerini ustady, Qur'an Epes döwletler halipa diýsek men öte geçdigim bolmady. Tawal halipa ustad mukamçy kompozitorlaryň bilen ýolaman halipaň aýdymlarynyň döredilýärine häzir hem şuňul kunam. Biz hem şolary diňläp çeşmeler aljakmy ýa-ýa gaýalar alsaňam, durnolary, dutarym, gojalar, şular ýaly bir belli-belline sarygy saklanmyrad atawal halipa. Şol aýdymlaryň hemmesiniň bir sözünü pert yerine getirip bir öz duýgusunu goşup öz gaýnawlary bilen yerine getiren aýdymlaryny şonu halipa bir gowy söz diýdi. Şu aýdymyň sözüni dürüst yerine getirip dogry basymlary bilen dogumly yerine getirende eýam aýdymyň 50-60 götürümden sen ýeňejeksin diýdi. Halipa aýdymlaryny dinleýäňde de ýanky hemmesinde de gaty bir sözlere basym berip pert düşünükli dinleýär. Orada Nepes halipaň özüni aýda nesihatyny alyp hem de ýazgylarynyň hem ben dinläp şu aýdymlary ýan gaýdan aýdymlaryň özüne men ýazga geçirdim. Bu saat gyjak şeými Türkmenistan halk artisti Muhammed Muhammad halipa gatnaşykda bolup halipaň özüniň kandidatlary öwrenmek maňa meser etdi. bile zähmet çeken halipalar şu ýerde ýatlamaklyk gowdat sebäbi bir näçe aýdymlary ýazga edip bize miras goýan ustaatlar, halipalar bolup durýar. Onu söhbetdeşlik şu ýerde Maýakuly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna zähmet çeken halipalaryňy da geçireli. Soň söhbeti dowam ediberer. Türkmenistanyň halk artisti Maýakuly adyndaky konserwatoriýanyň ulumuoğlumy Muhammed Niýazow. Orada Nepes Döwlet Nazarow bilen men 80-nji ýyllaryň başlaryna tanış boldum. Şu döwürler daşary ýurt saparlaryna gidip orada Nepes ağa bilen ýollaş bolduk. Ýolla tana diýilýär. Orada Nepes ağa ulu bilen uluýal, kiçi bilen kiçiýaly, deň duşýalak bolup da hem şol saparlarda özüniň şol ýalaklaryny görkezýär, da adam kärçiligini. Orada Nepes ağa bir mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny ýerine getirmekde de gaty ustatlyk görkezdi. Halkymda özüni şeýle ulu derejede özüni tanatdy, başylyk derejesinde. Mukamçy kompozitorlaryň aýdymyny aýtmakda ol hemme başa gatyp başarly bolmarana. Ýöne şu Orada Nepes ağaňyna beýleklerden tapawutly şol mukamçy kompozitorlaryň döreden aýdymlaryny edil halk aýdymyny öwrenşi alak edip şonuň da ustatlykla ýerine ýetirýärdi.
Orada pedagoglarına Kazakistan devletine safarda olamada şu yerden bir yatlasın gelyenler ne Türkmenistan Halk Partisi orada anne nefes filan men ne orada nefes yanına sağdığında bolmalı şu yere safar uğrattılar. Şunda ne orada nefes mail sağlar diyen aydıp yani sonunda da bizim halk aydımlanmadan bir cemlemeli yer oluyor da şu cemlenyen yerinden şu orada nefes karışılmadık yerdaydı. Şu yankı, şu tayin cemledi olun, şu dağılın içinde yani el çarpışmalar oluyor. Orada nefes alan açık ses var. Açıktan şeyle bir efici ses var da. Hormatlı prezidentimize köp sağ olsun aydayan halife şehirlik yolunu açıp verdi. Ne taliplerimize halife şehirlik yolunu yöredip verdi. Ne şular yali mümkünçülükler döreden hormatlı prezidentimize köp sağ olsun aydayan. Aşıklar şiveti karıven bulur, bir Thomas Hedlund'un Gödünün yavsa sevin tel bulur, Tüllü kuşlarının senin tiller Alyasın gelip kımı soran nasip desemle inseyan arbide olanla bu sonu fiyasılması varınlı lasın könlüm talvaz eder Söhedere bahey Ayra düşsün eli kalbim yay olur Ayrılmasam gönlüm azap say olur Her bir günüm aydır ayım yıl olur Ayım uzak gitti yıldan yıllar Kemine koymunlar yar bilen yari Felek telleri bölgedenin var Senin dilim dilim hüneri Nüfü olup kalbin ileri Senin dilim hüneri Kalbin nüfü olup ileri Türkmenistan'ın halk başçısı Orad Nefes Devlet Nazarf'ın zahmet çekip görmeği hemmemize ulu tesir ediyor. Yaşlan arasında görüldü mektep bolup durda. Siz söhbeti halipadan öğrenen aydımlarınız vardı, devam etseniz. Türkmen halk aydımı meşrep, bilen marmi, yani Türkmen halkı teşnit. Şoňa meyil falana sağdymyz hanalyan şul aydymlarym teredi otur halipan dörejülük ýolunda bolýan bir
joşkunlyk konsert çykyşlarda bolsun, toý bayramlarda bolsun, şu bir bagja gyzy urana mewjurup bir şol aýdymlary uly joş bilen aýdýan aýdymlar ekenne. Bu zatlarym näme halipaň bir ustad halipalardan tälim alyp, ýene bir gowzady Türkmenistanyň halk artysty ustad gyjakçymyz halipamyz Atawlifdir. Men kän zat halipadan öwrendim diýip aýtdy-da. Şu halipa Atawly halipada meňem halipamdyr şagirt diýip maňa şu zatlar aýdy. Diýmek näme ol gow döwürde ustadlar bilen ýanky döwürdeş bagşylardan, saadanadan, sahaýal ustadlardan, ýa-ni Atawly halipa ýaly şeýdip kämil sunugat bilen şu döwürge gelip bizim özüm hemmemiziň halipamyz da. Indi mene mümkin bolsa şu Matymul Pragyň sözlerine awat galsyn diýip bir goşga halipaň bir ödürüdün saady bar. Seher Hudaya yalvar Seher Hudaya yalvar aslan azad kalsın Yaman koy yavşa yol ver şeytan işe divan kalsın Hep yaşı göde kulak salgın ey Seheri vaktay didar buldum Yaşlardan ey alkışı algın Ömrün artık yad kalhın Kalhın ey Başa mehnet ey dünyanın maylın oy Hep yigide oğul devlettir ey mal galın ey dünya galın Yigit koşay at yaradır işlere zürüt gerektir Hepis oğullar yaşınaktır ey Parağı yaşı at kalhır Kalhır mal galının düryat kalsın ey Parağı yaşı at kalsın Ömrün artık yat kalsın O adyňyz hassa belentliklerde ýanglansyn. Şägirtleriňiziň arasynda janyňyz sag bolsun halipa. Söhbetdeşlik Şemşat halipa siziň bilen dowam etsek. Gahrman arkadamyň tagallasy bilen halipa şägirt ýol dikeldi. Ne biziň ähli teli aýlymlarymyzda, biziň geçen halipalarymyz aramyzda işläp ýören büyük halipalarymyz ýatlanyp şolar hakyna dürüjülik hakyna gowy gepleşikler bolup dur. Mukamsy kompozitorymyz Türkmenistan halk bagşysy Oranepe döwlet nazarym dörüjülük duşy bolup, ne şoňda biziň belli halipa bagşylarymyz şägirtlerimiz geldi. Her kim öz ýürek buýsanjyny aýdyp oturýarny, aýdym sada bolan höwesim meni şo Türkmen telewizionynyň we radiosynyň ýanyna açylan studiýa eltdi. Şol studiýada da bize belli halipamyz Türkmenistan halk bagşysy Oranepe halipadan aýdym öwrenmek meýesir etdi. Şol studiýanyň açylmaklygynyň esasy maksadym şol halk saguralar ansamblnyň ýygyny dowam etdirjiler hökümini şol bagşylar taýinlamak diýen ýaly şol maksat bilen açyldy da şondan biziň aramyzda ustad bolup geçen gyjakçymyz Allah berdi Ataýew okudy ýene şolar ýa bir näçe bagşy sadanlar okap
Şu studiýany tamamlady. Maňa da şu studiýany okumaklyk meýsir etdi. Şu döwürde de men ilkinji halipam şol Uran Nefes Döwlet Nazarov bolda. Başda da men ifade şol çağlar köşküne gatnaýadym. Men o taýda halipam durdugly anlaýyp ondan köp aýdymlar öwrenipdim. Taýdarym öwrenipdim. Ilkinji halipam durdugly ýöne soň şu studiýada Uran Nefes halipadan aýdymlar öwrendim. Uran Nefes halipa diýilene näme mukamçy kompozitor özüniň şu hemme ähli başlaryň mukamçy kompozitorlaryň döreden aýdymlaryny ilkinjiler we birine ýetirji diýdim. Ýalňyş mende Pelwan halipada aýtdy ýaňy. Onuň şu durnalar, gyýylar, ýene de şu käkilik, udeýler, Uran Nefes halipaň aýdym bol galy da sebäbi şoň ýerine ýetirişi bilen adamlarda şol aýdymlara bolan söýgü döredi. Ol aýdymlaryny halk aýdymlaryna öwürilip ähli toýlara baranda da şol halk aýdymlary hökümine şonu bir aýdyp beräýsiňiz diýip haýsy diýerler. Şo halipadan aýdym öwrenip soňa bakmalym meni näme şu ansambla işe gelmeklige getirdi. Şu ansamblada bir näçe ýyl işledim. Soňa meni Maýa Kuliýewa adına Türkmen Milli Konserwatoriýasyna işe gelmek meýsir etdi. O taýda da ýene de halipa bilen bile işlemeklik meýsir etdi. Uran Nefes halipa oň eliti. Şu taýda öwredende de derrew alyp bolýar da şoň öwreden aýdymynyň taýdynam sözünem düşünükli diýýärdi. Türkmen owgaçyly ýylymyna kämillik ýoluna da gepleşik badyryny şu halipalaryna Pelwan we Parahat ba şu gepleşikde imen agdasy oturýar, şonu ýa şu gepleşiň maksady aýdymlaryň sözüni dürüst aýtmak diýär. Şol halipadan öwrenen aýdymlaryny hökmen dürüst aýdýan sebäbi şol ilkinji bolup aýdymyň sözüni dürüst aýdanda taýdyny gowut çalmany öwretýär. Taýdam näme gowut çalanda aýdymam gow bolýardy. Aýdym aýdyp oturýan iliň gow bolany taýdandan bir kösünmeye ya adamın yanında saat çalabiliyordu. Şu zatlara da maslahat berýärdi. Onun öz mukamçy kompozitorda köp aýdymlar döretdi. Onun ol goşgu döretdiň kerwan maşyny aýtýaly. Makalalar ýazmakda da, gazet jurnallarda da köp makalalar bilen çykşydan halipa ol. Emma adam muğlimman bolup bilmeýärdi sebäbi muğlimçiligiň öz aýratyn kär ol. Şonu talipleri ilm berene şol ähli urda saýaň her bir sözüni düşündirip bilýär. Şo näme manyny aňlady. Şo halipamdan şo studiýada okan döwrümde öwrenen aýdymma durnalar diýip şonu ýerine ýetirip beräýin. Mehriban vatandaşlar, aýdym, saz, sungat eserleriň ählisi döredici tarapyndan näl, ýerine ýetirji tarapyndan tanalýar.
Arkada prezidentimizin sayesinde bugün künni ussatlarymyza giň ýol açyldy. Ne şonuň ýaly ýerini ýetirji ussat halipalarymyzyň, dörediji halipalarymyzyň biri Türkmenistanyň halk başçysy Oraz Nefes Döwletnazarowyň dörejilik ýoly barada söhbet edýäs. Biz bular barada indiki söhbeti Türkmenistanyň halk artisti Paraha Şeýhimowa geçirýäs. Birinji halipam Oraz Nefes Döwletnazarow Maýa Kuliýewa adyna Türkmen Millik Konserwatoriýada Oraz Nefes halipaň elini okamak bagtymy ýetir etdi. Oraz halipaň sesine meňde ýasyň sesin diýip şu Oraz aýdymlaryny maňa başdan öwredi. Oraz Nefes halipa. Onuň galy berse ýanky muhamyş kompozitorlar Sahagan, Pırlagan, ýene köp halipalan aýdymlaryny bize öwretdi. Sözlerini dürüst aýtmakda halipa bize çyn gap öwrederde ýanky sözüni dogry aýdym. Barja harp ýalňyslarda bütün aýdyma täsir edýändir. Paraga janyp şeýdip halipa kan çyn gap öwredýärdi. Döreden aýdymlarym kan. Şolara men özüm kan anany öz aýdymlaryny men köpsini ýerine ýetirdim. Şu sahna çykmakam öňünden sen göňüňi açyp sen ruhuň bilen ýediji sözler diýip şägirdine şolatlarym ünlüýärdi. Halipa Oraz Nefes Döwletnazarow aramyzda mektep bolup ber. Parahadaga. Indi söhbetdeşligimiziň şu ýerini Maýa Kuliýewa adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynda halipaň hut özü bilen döredijilik duşu geçirildi. Şol duşuga şu ýerde sine delin ahlimiz bilelikde. Soň söhbetimizi siziň bilen ýene dowam ederiz. Türkmenistanyň halk bagşaty Oraz Nefes Döwletnazarowyň döredijilik duşugyna gatnaşmagyna geldik. Halipa bilen bir näçe ýyllap halipa şagirt bolup okadyk elini, halipanyň elinden bir näçe aýdymlary öwrendik. Türkmen milli sungatynyň bagşyçylyk ýolunyň iňçe tilsimlerini öwretdi halipa. Tapak wagtyna gelemezde halipa özüniň bir şowgully, bir gyzykly gurrunlary bilen bagşyçylyk ýollary bar edy. Sungaty bar edy, bir näçe gurrunlar edip biziň dünýä garaýşymyzy hasam giňeltmäne kömek etdi. Halipamyz bilen biz 1994-nji ýylda Türkiýe döwletine de iş taparına bolup geldik. Şol ýerlerde de halipamyzyň elmydama ýanymyzda şu halipa şagirt bolup onuň maslahatlaryny dinläp biz öz dünýä garaýşymyzy giňeltdik. 1995-98-nji ýyllar aralygynda biz Oraz Nefes halipa bilen işleşmege meýeser etdi. Şo döwürlerde de ýaş hünärmen hökmünde halipadan bir näçe zatlar öwrendik. Ana şu gün halipany görüp şol döwürdäki bir süýji gyzykly güllemedi ýatlamana mümkinçilik döredi. Halipa şagirtlik ýoluna üns berýän hormatly arkadagymyda, gahrman arkadagymyda köp sag bolsunlar aýdýar. Hormatly arkadagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Aklım hayranlı, kahak edip böyle gülürken. Takıyken dostlar
tabiatı bahşedipdir onu acıp nimeti vati dayanıcı boşanamı parlayıp asmanı kalırken Hırkındıra kılıç pendaranı Ayam çekmiyor oğlan mı yürenli Kıvrının ağzısında bari hayran Tüylülüğü yağda kalırken Gelir hayranlı, narin hayranlı, aklım hayranlı Tüygülü yağdı, tüygülü yağdı kalırken Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoryýasyna Türkmenistanyň halk bagşyty Orad Nepes Döwletnazar bilen döredicilik duşuk geçirilýär. Elbetde bu döredicilik duşuk Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň ýaş şägirdlerine hem görülemekde bolup durýar. Halypanyň ömür döredicilik beýany barada giňişleýin maglumatlar eşitmek, dinlemek ýaş talipler üçin hatkem täsirli hem gadakly. Hormatly arkadaşlar, songat we döredicilik işgärleri bilen duşugyny da Halypa şäherlik ýoluny ösdürmek barada medeniyet mod işgärlerine giňişleýin düşündiriş berýär. Şäherdi bolmadyk Halypa bir miwesiz daralta deňelýär. Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoryýasyna bir näçe halypalar tähmet çekýär. Bizem şolar bilen bir hatarda tähmet çekýänimiz diýten begenlere buýsandyr. Halypalardan tälim almak, ýoluny, ýörelgesini öwrenmek biz üçin hem has, hem gadakly, hem täsirli. Sumotyň ince ýollaryny, ince tiltimlerini öwretýän halypalar köp tawurtyny aýtýar. Goý halypalaryň jan taw ömrü uzak bolsun. Bizim gözel diyarımızda hemişe aydym taýdan owady ýanglanyp dursun. Mehriban gahrman arkadağımyza tawurtyny aýtýar. Gahrman arkadağımynyň jan taw ömrü uzak, belentdaş aman bolsun. Ähli tutýan beýik tutumly işleri hemişe rowatçylyklara wetlendir. Bahar yekte gül açılır bağlarga
bahar gelse kayra şahirim aşık maşuğunu mahşederim doktorum bahar yer görmüyor sadeler Medeniyetimizin, sanatimizin haqqı onları, hormatly arkadağımız bize halipe şähertlik ýoluny dikeldip berdi. Şol halipe şähertlik ýolundan uğralyp, ine bizim hem bilim alýan ojagymyz bolan Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny bir näçe halipalarymyz zähmet çeker. Şol zähmet çeken halipalardan bolsa biz ýaşlar oňyň bilim alýarys. Halipamyz Türkmenistanyň halk başçysy Oraznepes Döwletnazarov bilen döredüjilik duşşugy geçirildi. Şu geçirilen döredüjilik duşşugyna bir näçe halipalarymyz çykyş edip, halipa Oraznepes Döwletnazarowyň döredüjiliginden bir näçe aýdymlar ýerine ýetirildi. Geçirilen döredüjilik duşşugy biz talip ýaşlara özüniň oňyň täsirini ýetirdi. Halipalaryň bize goýan nusgalyk mektebini öwrenmäge giň mümkinçilik döredi. Medeniýetimiziň, sanagatymyzyň haqqy olanlary, hormatly arkadağymyza biz talip ýaşlar şeýle döredýän uly mümkinçiliklerine jogap edip, geljekde ilimli, bilimli, kämil, watansyjy ýaşlar bolup ýetişekdigimize şu pursatda ynanýaryn. Adamın dokudu gülü bulunma Doyma yok yenide 10. gerek Emma 10'da dokuda taylan İnson kudemeçin kültöye yürük Yastan arasında varlar yerek Boyun versinler yastığın yatlar Solun bizim üçün kömür Karlar kâyete kinin olman Yine de uğrundan şolurdan gerek Dillir finan karlar gerek Bilmezlikten mi ya karavanlıktan Durmuş beylende bir dişi telep Sarılır kâyete kînelim olmaz Yine de uğrundan solurcan gerek Bir de solcan köyür karlar gerek İlimden günümden taş olsun kutlu Toyum bayramım hem iyilinden gerek Zuhalır bayramım gelişini olsun Karnı söhbetim kurup Toya bedev deylen karnılar gerek Komşun oğlu deyip komşu okulu On millet olmanı buradan bu emek Görmeyen zadına gözüm asmağa Bilmeyen zadına vermeye kömür Yastan arasında karnılar gerek Hep köpe yarap durun nere olun olsa Yine kıylın olsa boyları giderek İki temizlikten yeni saklasa Soluna yaşlı beyaz buluk Ömrü gelir koşan karnılar gerek
halipalar ähliňizem gözül şaýat bolduňyz. Halipaň özü bilen duşukda bolmaklyk elbetde Maýa Kuliýewa adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň taliplerine Ustad halipalarına begenlerdi, buysonurdy. Paraha daga Şemşat halipa siziň özüňizden gowzatlaň şaýady bolduňyz. Elbetde halipa bilen duşuşmaklyk häzirem gowzatlar özünden öwrenmeklik hemmänem buysonurýar, hemmänem begenlerýär. Paraha daga söhbetdeşligimiziň şu ýerine halipaň haýsaýdym ýerine ýetirip berersiňiz. Suatlyk bilen aydyn var. Atawly halipaň hadyna gelip ýaşypyň sözüne käklik diýip bir odun aydyn var. Şonu ýerine ýetirip bereýin. Parahada asyda jan saglygy arzu edýäs. Şähertliňiziň arasynda elmi dama başyňyz dik bolsun. Oraz Pes halipa bilen ýene günlerde, toýly günlerde bir gowaýdymlar bilelikde öwrenip, şähertliňiziň arasynda ýerini ýetirip ýörmek size meýesser etsin. Sag bolun. Indi hormatly mehmanlar, söhbetdeşligimiziň ahyryna ähliňize jan saglygy arzu edýäs. Söhbetdeşligimize gatnaşdyňyz. Halipa barada ýaşy gowzatlar aýdyp berdiňiz we söhbetdeşligimiziň ahyryna şu hormatly prezidentimiň döredip beren halipa şähertlik ýoluna bir alyp barýan işleňize, arkada prezidentimiň döredýän mümkinçiliklerine bir boýsunçlyk gurrunlagyny emeşdik. Medeniyet sunga diýişgärleriň hak gowanlary, gahrman arkadamyň jan sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidam rowaj alsyn. Şol kunyan Türkmenistan Orada pedowna Nadar halipany arama zähmet çekip ber. Munun meýläge bir janyň sag bolup halipalaryň arasynda şähertliň arasynda biziň aramyzda jan sag bolup beni kän ýyllar zähmet çekip şäher taýinlamagyny şu prototda arzu edýän ustatlaryň hakkynda dürüjlük duşuklaryny geçirip ustatlaryň goýulan sarpa
dörediyen mehriban gahramar kadamynyň jany sag bolup şular ýaly bir halipa şähertlik ýoluny gahramar kadam saýatynda mundan meýlägen bir waşlanyp dowam bolmaly tüýtürüni arzuw edýän gahramar kadamyň jany sag bolup toýdun toýarmak hem mäbide begendirip gondurup toýa gatnaşmak meýser etsin. Gahryman arkadaşymyň ýyly döwlet geler bolsa kitabyna da şu halipalaryň bir näçenin hatyryna Uran Nefes Döwlet Nazar halipa barada da bellenip geçilýär. Arkadaşymyz bize bir uly mektep bolup durýar halipa şähertlik ýoluna. Şu pursatda gahryman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan, jan sag bolsun, alyp barýan ýyly ýurt bäkbetli işler ilmi damary waç bolsun. Biziň belli wagtymyz Uran Nefes Döwlet Nazaryň ömür dörejiligi şoň şähertler hakkynda hukuk zatlar aýdyldy. Neşular ýalyk biziň halipalarymyza uly hormat goýan gahryman arkadaşymyza şu pursatda köp sag bolsun aýdýan halipa şähertlik ýolunda dikelden gahryman arkadaşymyzyň jany sag bolsun edýän işleri ilmi damary wajalsyn. Arkadaşymyzyň sunugata sarpatyny hormatyny her ýerdimizde görýär. Nasyonal halipalary ýatlap bize şuncal mümkinçilikler döret berýär arkadaşymyz. Gahryman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan hormatly arkadaşymyzyň bütün adamlara rahmetli edýän bütün işleri ilmi damary wajalsyn. Janyňyz sag bolsun halipalar, siziň hemmeňize işleriňizde üstünlük arzuw edýär. Halipalara sadanlarlyk eden o sadanlarymyza da sag bolsun aýdýar. Şähertleriňiziň arasynda ilmi dama eliňiz ýitip bolsun. Alyp barýan işleriňizde uly üstünlükler hemraňyz bolsun. Kerwan molum pelwan halipa söhbetdeşligimizi bir gowy aýdymlaryňyz bilen jemläp berseňiz. Tevebden çıktın ebediyen çöllere Keceven çekmeye yarab akmaya gerek Kandelerin tenine can almağa usat Keceven çekmeye nermaya gerek Minnuat bilen eğer beyet bolsun Şekil altından yetimidir bolsun Türkesi 9'dan 10 hatar bolsun Keceven çekmeye nermaya gerek Yar olburunun hovliye Yarım hovlutiye Şemalü fegilir yarab güllerin itiye Başına döneyine yarım tingliti Keceven çekmeye nermaya gerek Şabat haydadır Emunun armani Kelek du şeylendire Yebeyle belani Şoğlu fark etmedevi İşanı gidani Keceven çekmeye nermaya gerek Ey çekmeye keceven nermaya gerek Keceven çekmeye nermaya gerek Çekmeye keceven apmaya gerek Yaro nermaya gerek
Alay Kutuğumun bakarı dilvera dildarım geldi Hormana delmiş bu halay Abde hukam horum geldi Ailemin namaz açılır Mehriban bulup açılavray Kim bilmez etmez Kaç bile can dedi davrum geldi Al-Devri gitsin almalı Bir uçun yanı almalı Akıda koşu almalı Almadı lütfen geldi Yerdir kedülkün dağıdır Finanda aşığın dağıdır Kod yetmedi yarım bağıdır Sakınlı ulfayır Ha ha ya Ağrıdınla tıpkı hali güzel Hali tahirine geçer hali Har hayle gelmiş bu hali Gözüm ve kadar geldi Gelli gelli yavrum gelli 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 ayrım gelli Gözüm ve kadarım Korhayla gelmiş bu hali Gözüm ve kadar geldi Gelli gelli yavrum gelli Korhayla gelmiş bu hali Hakikaten ha ha ya Aydın olup, saz olup, mukam olup, ovaz olup aramızda görüllü mektep olan halifamız Türkmenistan'ın halk bağıştı Oraz Nefes Devlet Nazarfın dörödön işleri aydan aydımlar buğul kuvunlu ehlimizi buysonluya, ehlimizi begenliya ediz vatandaşlar. Arkada prezidentimiz buğul kuvunlu halifalan dörödücülüğü varada öğrenmege, yaşlan arasında vaqt etmege ulu mümkünçülükler dörödüp berdi. Ine bidem şu fırsattan peydalanıp şular ulu mümkünçülükler dörödüp berýän Türkmen sungatymyzyň haqqy onary, gahryman arkadağymyzyň janynyň ta başynyň dik bolmagyny arzulap, aydym bolup galaýnatly gepleşigimiziň şu gedek sanyny geçirip gutorýar. Ýene-de ýaýlymda ýaşy günde diýdarlaşýançak hoş sag bolun.